Daşol vilayatynyň bolumsady etrawynyň dehme sür gelin gyýdary elişleriň gödürli görnüşli beze önümleriniň ençemesini taýýarlamak kötüsünden gelýärler. Çeperelle gelin gyýdan arasyny enamamalardan dowam edip gelýän tekinçilik kärini arka-marka dowam etdirýänler mar. Bu ýerde tekinçi gelin gyýdan usatlyk bilen eden elişlerine raýatlymyz tarapyndan uly isleg bilirler. Daşol çeperelle gelin gyýdlar milli deplemede şuňky aýratynlyklar bilen baglanyşdyryp guramany hemde beýleki elişleriniň nusgalyk görnüşlerini taýýarlamak hüttüsünden gelýärler. Paýhym paýhas ummalymatymyň Praga ýylynda ezberelli gelin gyýdlar türkmen milli elişlerini ýokary derejede öndürmekde netijeli işleýärler. Bu gurda halipa şagirdlik ýolyna aýratyn üns berilýär. Munyň özi bu gadymy hünärin muşdoklarynyň azallygyny şaýatlyk edýär. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda milli gymmatlyklarymyzy ösdürmäge, medeni mirasymyzy ýaş nesillere öwretmek üçin ähli şertleri döredip bermäge giň ýollar açýar. Munyň özi bugün Daşol vilayatynyň owalaryna, şäherlerine elişlerini münasip dowam etdirýän eller hünärli gelin gyýdlaryň milli buýsunçyny öz kesipkärine bolan söýgüsini ýene bir gede artdyrýar. Milli libaslary tikmek hemde beýleki elişleri bilen meşgullanýan gelin gyýdlar halkymyzda gadymdan gelýän halipa şagirdlik ýolyny dowam etdirip öz hünärlerini ýaşarda ýadygysyz öwredýärler. Şeýlelikde enamamalarymyzdan dowam edip gelýän bu gadymy we müdüými käri nesilden nesile geçip dowam bolýar. Eller hünärli usat gelin gyýdlar milli gymmatlyklary ösürmeklige döredilýän giň şertler üçin gahrman arkadağymyzyň hemde arkadaýly gahrman serdarymyzyň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar.